Häzir ýazyjy Magtymguly Myşşyýewiň Başdarak diýen hekaýasy esasynda goýlan radiooýny diňläň. Depe obadan gara görnüm ilerdedi. Depäniň kese töweregi köne harabalyk. Obanyň köne durmuşyndan ýeke-täk ýadygärlik bolup duran bu harabalyk häli-häzirem ýürekgysgynç halda garalyp otyrdy. Süýr günortanlar ynys-jynssyz bu harabalykda bir goja peýda boldy. Eli hasaly iri süňkbaş goja 80 ýaş tegeläpdi. Ýöne ol özüni mazaly gurp edip bilýärdi. Ullakan kirpikmen gözleri oňa saýgarýar. Goja howlukman, alňasaman ýöreýär. Kä töweregine synçylyk bilen seredýär. Ol gidip barşyna elindäki hasasynyň ujy bilen küýze döwüklerini, köne-küşül zatlary kakyp geçýär. Wagtal-wagtal oturýar. Ýene-de aýlanmasyny dowam etdirýär. Aslynda kiçijik haýatdygy çala bildirip duran aýmançanyň bir çüňküne baryp, goja aýak çekdi. Hasasynyň ujuny ilen zady täzeden üns berip syn etdi. Bişen inedördül kerpiçleriň arasyndan esgi böleginiň çeti göründi. Onuň içinden howply bir zat çykaýjak ýaly, goja howatyrly görnüşde esginiň arasyny açdy. Bu aýallaryň el bukjasy bolmaga çemeli. Çüýräpdir. Bukjadan aýna, başdarak, bir düýrüm aýal saçy çykdy. Goja erbet üýtgedi. Birdenem aşak egildi-de, sandyrap duran elleri bilen tapyndyny dörmäge durdy. Başga üýtgeşik zat göze ilmedi. Ol aýnadyr başdaragy gözüne golaý eltip, ençeme ýola synlady. Diwana ýaly öz-özi bilen gürleşdi. O-o-o. Ber. Şomka. Hawa. Şol. Edil özi. Seretsene muňa. Bu bolup ýören zatlar diýsene. Hawa, hawa. Indi hemmesi ýadyma düşýär. Bu kiçijik aýmança şolaň howlusy bolmaly. Goja düýe ýüňünden edilen çäkmenini aýmançanyň güneşine taşlady-da, özüni onuň üstüne goýberdi. Oturan ýerinden ýene bir gezek aýmança seretdi. Birini gözleýän ýaly esli wagtlap ondan nazaryny aýyrmady. Soňra goja hasasynyň bir ujuny ýere, beýleki ujuny maňlaýyna diredi-de, hüwwälenýän çaga dek meýmiredi. Şol gözüni süzüp oturyşyna-da, onuň ýigitlik çagy kino lentasy kimin göz öňünde janlandy. Bu goja ýigitlik çagyny şu ýerde geçiren Goçgar agady. Olaryň obasy uly däldi. Oba ýaýraň bolup, her tire özbaşyna çugdam oturýardy. Goçgar agalaryň tiresine çapyklar diýerdiler. Bu tire obadaky iň uly tireleriň biridi. Çapyklar öz günleri özlerinden geçýän orta daýhan adamlardy. Güzeranlaryny dolamaga olaryň ýeri-de, Suw-da ýeterlikdi. Mal-garalary-da bardy. Ahal etrapynda at alan Meleje atly atam olaryň elindedi. Atyň eýesi Esen alty ogluň, bir gyzyň atasy bolup, Goçgar olaryň körpesidi. Esen aga körpe ogly Goçgary beýleki perzentlerinden ileri tutýardy. Oňa agyr iş etdirmeýärdi. Eşigiň täzesi, puluň köpi şoňkudy. Melejäniňem jylawy Goçgara tabşyrylypdy. Ýöne salyhatly ýaşuly akylly-başly gezmegi, adam göwnüne degmezligi, ejize ganym bolmazlygy otursa-tursa oglunyň gulagyna guýýardy. Ir ertir, giç agşam ar-namys, mertlik, jomartlyk, geçirimlilik, sabyrlylyk barasynda gürrüň, rowaýatlar aýdyp bererdi. Esen aganyň oglundan bar isleýän zady onuň il derdine ýaraýan abraýly adam bolmagydy. Goçgara seredýän köpdi. Oba gyzlary oňa hasam yssylyk bilen bakardylar. Ýigitlik baharynyň ýeli degen Goçgaram bu zatlardan bihabar däldi. Oňam ýüreginden orun berip, mähri bilen suwaryp ýören gözeli bardy. Ýigit bilen gyzyň arasyndaky gatnaw barha ýygjamlanýardy. Olaryň ömürlik birleşmek barada eden ähdi-peýmanlary ylla daşa ýazylan ýalydy. Görk-görmekde, işeňňirlikde, salyhatlylykda hiç kesden gaýra durmaýan bu gyz Aýsoltandy. Aýsoltan diňe bir zatdan kemsinýärdi. Ol hossarsyzdy. Ýürek agyrdan horlanýan garry atasyndan başga Aýsoltanyň hiç kimi ýokdy. Wagtyň geçmegi bilen Aýsoltan bu kemsinmesini-de unudyp başlady. Goçgar bilen aradaky söýgi ýodajygy has-da giňär, uzalar, ýagtylar diýen umyt ony höweslendirdi. Goçgary özüniňki, özüni Goçgaryňky hasaplanda gyz özüni gözelligiň, eşretiň içinde duýdy. Aýsoltanlaryň garyp külbesiniň gapysyny açyp ýapýanam köpeldi. Ýöne garry ata gyzyndan geňeşsiz hiç zat edip biljek däldi. Olaryň arasynda wagtal-wagtal şeýle gürrüň bolýardy. Aýsoltanym, men seni hem oglum, hem gyzym ornunda görýändirin. Sen şolaň ikisiniňem ornuny tutmalysyň. Kaka jan, käbäm, biziň direnip duran hossarymyz ýok. Aljagyny bilse, Allasyny tanamaýan, bu gün süýt kölüne batyryp, Ertir bolsa lebzini ýuwdýan adamlaryň gözüniň biz ýalydygyny unutmaly däldiris. Eger ynansaň, kaka jan, meň ýüregim ýalňyşmajak ýaly. Seniň her bir sözüňi mukaddes saýýandyryn, oglum. Ýöne, gyzym, bu meselede mydama ätiýaçly bolmalydyr. Gün ikindä golaýlapdy. Seren goýun ýüňüni ýygnamak üçin daşaryk çykan Aýsoltan gabat Günüň aşagyndan gelýän atlyny saýgardy. Atyň kelle tutuşyndan, üstündäkiniň oturyşyndan onuň kimdigini tanady. Serilgi ýüňleri dörüşdirip güýmendi. Atly Aýsoltanyň gabadyna gelip. Elinde oýnaýan gamçysyny bilgeşleýin ýere gaçyrdy. Goçgar gamçysyny almak üçin aşak eglip duran ýerinden Aýsoltan eşder ýaly edip sözledi. Dur, dur. Ýassy namazyndan soň öňki ýerde. Bu onuň bolýa diýdigidi. Agşam düşdi. Goýun agylynyň ýanyndaky odun üýşmeginiň düýbünde Goçgar bilen Aýsoltan bir göwrä dönüpdiler. Urýan ýüreklerden, ýuwaşja sandyraýan bedenlerden, gyzgyn demlerden başga olar hiç zat syzmaýardylar. Bir haýykdan soň gyz dillendi. Nirden gelýärdiň? Toýdan. Ol obada Çörlibaý toý etdi. O nähili toý? Baý ogluny öýerdi. Uly toý boldy. At çapyşdyňyzmy? Hawa, çapyşdyk. Ýöne. O näme üçin ýöne? Aý, dawaly boldy. Karam etdiler. Aý, ýog-a. Hawa, olar ilki gaçdylar. Ýetip geçjek bolamda, päsgel berdiler. Pellehana öňinçä geldim. Şonda-da deň geldiňiz diýäge-de, Başga biri bilen baýragy şärikli etdiler. Hany baýragyň görünmeýäle? Eý, baýragy almadym. Gowy ýeriňize dykaýyň diýdim. Dawa tasdan ula gidipdi. Waý-eý, dawadan gaçydyr görgün. Oň ganjaryşma, hat-da ölüm bilen gutarýan wagtlaram az bolmaýar ahyry diýdim. Hernä, özi daşa döwürsin. Soltanym, erkekler juda namysjaň bolýarlar. Beýle zady namys edýärler. Siz weli beýle däl. Derrew hemme zady unutýarsyňyz. Hum. Siz mydama bizi kemsidip ýörsüňiz. Bizem adam ahyry. Olar seslerini çykarman, biri-birine has gysmyljyraşdylar. Ara düşen dymyşlygy Aýsoltan bozdy. Senem, senem toý edeňde at çap diýermiň? Toýuň iň dabaralysy ikimiziňki bolar, soltanym. Ýigit goltugyndan ýaglyga dolanan bir zat çykaryp, Aýsoltana uzatdy. Soltanym, bi saňa. Sen şu aýnada öz gülüp duran nurana ýüzüňe aladasyz gözleriň bilen seret. Men bulara arassa söýgi siňdirdim. Men seň ýanyňda bolsam-da, bolmasam-da, öz teşnäňi her daýym ýatlap dur. Sen bulary eliňe alaňda, ikimiziň juwanlygymyzy ýatladýan şu günler huşuňa gelsin. Goý, bular ýaşlygymyzdan baky nyşan bolsun, soltanym! Ýaglykdaky aýna bilen baş darakdy. Aýsoltan olary sesini çykarman aldy. Toýa Hywadan satyjy gelipdir. Bulary ýörite seň üçin satyn aldym. Ýüzüm gurna-da, Durdy mollaňka degip geçdim. Daragyň ýüzüne-de, aýnaň gyrasyna-da adyňy ýazdyrdym, ezizim. Wiý, bu oglany masgara edipsiň-dä onda. Ýok, ezizim. Durdy molla seni tanap duranok ahyry. Ol diňe hakjagazyny bilýä. Gürrüňler gitdigiçe süýjeýärdi. Bütin gijäni beýdip geçirip bolmajagyna olaryň ikisiniň-de akly ýetýärdi. Olar biri-birine hoşlaşyk posasyny bagyşladylar. Hoş, soltanym. Hoş. Entek ýatardan irdi. Goçgar öýlerine geldi. Ýöne ýagdaý garaşyşyndan üýtgeşik boldy. Esen aga oglunyň gelerine garaşyp oturan ýaly, ardynjyrap habar gatdy. Ýeri, geldiňmi? Geldim, kaka. Gelen bolsaň agalaryňy çagyr. Özüňem gel şu ýerik. Bolýa. Beýle ýagdaý bularda endik bolupdy. Esen aga ogullarynyň birine käýejek ýa-da öwüt-ündew berjek bolanda, hemmesini ýygnardy. Aýtjagyny aýdardy. Ogullarynyň sözüni diňlärdi. Bir çukura tüýkürerdiler. Bu olar üçin mizemez kanundy. Ony üýtgetmäge, ony bozmaga olaryň hiç biri milt edip bilmezdi. Goç ogul, biz saňa käýemeli boljag-ow. Näme üçin? Agalarymyň haýsy biri bolmaz iş etdikä diýip oýlanyp oturan Goçgaryň depe saçy bir ýere üýşene döndi. Ol öz ýanyndan, Kakam dagy şu günki toýda bolan dawany eýýäm eşidipdir-ow diýen netijä gelip, özüni aklamaga başlady. Kaka, Meleje ozdy ahyry. Olar biderek dawa tutýarlar. Men şärikli baýragy. Melejeden öňe at geçermi? Dawa bolmaz ýalak, arany mazaly açsaň bolmaýarmy? Sen adamlaryň zehinini ýakmak üçin döräýipsiň öýdýän. Toýdan soňra nirä gitdiň? Ýaňky geliş nirdendi? Şoňa jogap ber. Toýly gürrüňi soň edersiň. Gepläre söz, gidere ýer galmady. Boýun almagym gerek. Aý, bular barybir hemmesinden habarly. Ýöne men bir zada düşünemok. Bu ýerde näme aýyp zat barka? Söýüşmek, söýülmek ata-baba gelýän dessur ahyry. Ýa-da gyza göwünleri ýetmeýärmikä? Aýsoltan ýaly owadan, adamkärçilikli, işeňňir gyz tapsalar. Men senden soraýan. Jogap ber. Kakasynyň söz uruş äheňiniň üýtgänini aňan Goçgar gysgajyk jogap gaýtardy. Şo ýerden geldim, kaka. Siziň öz güman etýän ýeriňizden. Goçgaryň agasy Bugra ara goşuldy. Ony güman edemzok. Biz ony nagt bilýäs. Eýýämden haram işe baş goşýarmyň, bidöwlet? Seniň habaryň ýok iliň wejera gürrüň edýäninden. Il-gün näme diýer? Ar-namysyň bolsa şony diňle. Döw ýalak alty ogluň atasy Esen ejize ganym bolupdyr diýer. Hossarsyz bendeleri debsiläp ýör diýer. Ondan erbet agzalyp bolmajak zatlaram diýýär. Şu pursatdan şo ýerde görünseň, kelläňi öz elim bilen togalaryn. Togalamaly bolsa kaka, saňa ýetirmez. Şu maşgala namys ýetirýäniň kellesi eginde durmaz. Şindize çenli hiç kimden gara görmedik Goçgar ýigitlik ganygyzgynlygy bilen sözledi. Togalasaňyz, ine kelle. Görünerin şo ýerde men. Häzirem, ertirem görünerin. Şeýlemi? Şarpyldap ýagyrnysына degen gamçy Goçgary özüne getirdi. Şondan soň ol özüniň öte geçenini aňdy. Ýalbarybam gördi. Kaka, maňa şo bolsa bolýa. Maňa şondan başga hiç kim gerek däl. Biz bir-birimizi halaýas. Düşün ahyr kaka. Bir-birimize lebzimiz bar. Esen aga körpe oglunyň sözüni diňlemegem islemedi. Uly oglunyň adyny tutup şeýle diýdi. Bugra, häziriň özünde Mergen agany alyp, Kösäň ýanyna atlan. Goý ol bize tizräk sähet belläp, rugsat bersin. Kaka. Bugra, Kaka, yrym üçin ýagşy däl. Ertir jahan ýagtylanda gidäýeli diýjek boldy. Ýaşuly onuň bolşundan aýtjak zadyna düşündi. Aýby ýok. Gijelik bolsa bolubersin. Diýlenini et! Ýakasyndan ot düşen ýaly bolup Goçgar ýerinden galdy. Gidibem oturmaň. O maňa gerek däl. Toý bolmaz. Biderek wejera bolanyňyz galar, kaka, gitmäň! Muny akylyna aýlaň. Hatardan bir dabanam başga ýerge ätläýmesin. Iň uly ogly Buranyň gelni Üzümgül Kösäniň gyzydy. Gelniniň asylly maşgaladygyna göz ýetiren Esen gudasynyň kiçi gyzyna-da hyrydar çykypdy. Goçgar üçin söz aýtdyrypdy. Bu bolup ýören zatlardan diňe dört adam, Eseniň özi, aýaly Nowbahar, ogly Bugra bilen gelni Üzümgül habarlydy. Galyň ujundan ep-esli malam geçirilipdi. Esen çapyp geljek çarşambada ogla erk uly toý edýändir-le-how! Uly-kiçi diýmän hemmäň barmalysyň-la-how! Esen çapyp geljek çarşambada ogla erk uly toý edýändir-le-how! Uly-kiçi diýmän hemmäň barmalysyň-la-how! Daşarda ýorunja ýygyp ýören Aýsoltanyň hyrra başy aýlandy. Gözi garaňkyrady. Gulaklary gapylana döndi. Gyz birhili erbet towlandy-da, özüni aşak goýberdi. Ol gözi ýaşsyz, sessiz aglady. Aýsoltan özüni dürsäp başlanda, Bu zatlaryň bary düýşümmikä diýdi. Ýöne gyzyň eşden habary düýşünde däldi, huşundady. Bu hakykatdy. Gyz häzir turaga-da goçgar tapyp, Hany seniň lebziň? Ýa-da seň heleýden tapawudyň ýokmy diýesi geldi. Emma beýle iş etmäge onda erk-de, gaýrat-da ýokdy. Aýsoltan köp pikir etdigiçe, şonça-da köp ugruny ýitirýärdi. Gyz özüne teselli berjek hossarynyň ýokdugyny, kakasynyň ýagdaýynyň erbetligini ýatlanda, merdemsilenen ýaly boldy. Özündäki ähli güýç-gaýratyny toplap, ýerinden galdy. Dogumly basyp öýe girdi. Kakasy ortadaky düşegiň üstünde çommalyp otyrdy. Ol ýapynan içmeginiň eginden gaçanyny-da duýman, gussa bilen sözläp başlady. Seň naçarlygyň, meň keselli garrylygym, elbetde, Allanyň işidir, oglum. Ýöne sen dünýä jebir görgi üçin inipsiň. Horluk seň ömürlik hemraň bolmasa-da, men-ä müňde bir razy gyzym. Kaka. Kaka jan. Zamana üýtgäp durandyr. Göwrümiňi giň tut, oglum. Işşallasa, senem oňat günleri görersiň. Garry dymdy. Ol aýtjak bolýan zadynyň gyzyna nähili täsir etjekdigini sallamlap görýän ýaly böwrüni diňledi. Oglum, şu ýaşa çenli adam ogluna arymyzy köýdürmändik. Indi garrapdyryn. Iki aýagymy göre sokup otyryn. Zamana ýaman. Adamlar erbet. Hiç zady geň görer ýaly bolmandyr. Kaka jan, aýdýanyň näme? Menden ýaňa hatyrjem bol. Demim gelip gidip dursa, kişiň minnetli sözüni çeker öýtmegin. Ar-namyslylyk bolsa senden maňa galjak mukaddes mirasdyr. Şol günüň ertesi ir bilen Aýsoltan kakasyny turuzmak üçin eglende, aýylganç hopukdy. Waý! Kakasy açyk gözlerini asmana dikip demsiz-düýtsüz ýatyrdy. Aýsoltan jynssyz gygyryp, özüni jansyz göwräniň üstüne goýberdi. Waý, kaka jan! Aýsoltan kakasynyň kyrkyny sowdy-da, çapyklaryň hataryny terk etdi. Gyzyň göwnüne bolmasa, kakasynyň ölümine-de çapyklar sebäp bolan ýalydy. Aýsoltan özüne hossar tapyndy. Bir kempir ony penalamaga aldy. Gyzym, sen maňa hem höwür, hemem kömekçi bolarsyň. Garamatyňy biriniň üstüne atynçaň ýaşaber diýdi. Goçgar öýlenenden soňra üýtgedi. Birnäçe günläp gelniniň ýüzüne-de seretmedi. Oňa ýagşydan-ýamandan söz gatmady. Ýöne agalarynyň ýalbarmasy, kakasynyň haýbaty ony yraýyndan gaýtardy. Ýaş gelniň owsunjy ýigidiň ýüregini eretdi. Olar ýuwaş-ýuwaşdan ysnyşdylar. Goçgaryň ýüregi rahatlyk tapan ýaly boldy. Ýöne ol Aýsoltany hiç wagt unudyp bilmejekdigini pugta aňdy. Ýigit Aýsoltany görsem diýip, ençe gezek hyýallandy. Hyýal şonlugyna-da galdy. Bolan işleriň hemmesine iň uly sebäpkäriň özüdigini ýatlan wagtynda başyny galdyrman bus-bus bolup ýatdy. Onuň örüsi daraldy. Ýeke gezmäni oňat gördi. Öňküleri ýaly Melejäni münüp uly toýlara gitmesinem goýdy. Şeýlelikde, tegelek bir ýyl geçdi. Söýgüsini mukaddes hasaplaýan goçgar näme bolsa-da kaýyl gelip, Aýsoltanlara bardy. Gyz goçgary oňat garşylady. Oňa gatyrganmadam, gaharlanmadam. Beýle garşylarsyň diýip, men ýatsam-tursam pikir etmändim. Çaý içip oturyň. Goçgar özündäki galpyldyny gyza duýdurmajak bolup azara galyp otyrdy. Ony duýdurman synlap oturan Aýsoltan içki galagoplugyny basyp gürledi. Meň ýaradylyşym şeýle. Ýekeligimdenem bolsa bilemok. Ýüregim adamlara ikilik et diýmeýär. Senden weli juda gaty gördüm. Şu ýerik ýüzüň çydap gelip bilşiňe haýran. Seň ýeriňe başga bir erkek kişi bolan bolsa, eden günäsini on esse, ýüz esse ýuwýança, Beýdip gelmäge namys ederdi. Ýöne hemme erkek kişiler meňzeş bolýarmy näme? Erkek bar, erkek bar. Gyzyň ýüregi dykyn alyp durdy. Aýtjak sözlerini gözläp tapmaly däldi. Ol mylaýymlyk bilen sözüni dowam etdi. Göni gelen keýigiň iki gözünden başga aýby ýok diýipdirler. Sen gelmäge het edip bilipsiň. Şu gün sen meň daşa dönen ýüregimi azajyk ýumşatdyň. Ýöne geçeni geçdi, owarram diýmäge ýüregim ygtyýar berenok. Ýigit käsesine guýan çaýyny içjek bolup synandy. Başarmady. Käsäni ýerinde goýdy. Ol depesinden dag bolup basylýan sözlere çydamaly bolýardy. Gelene git diýip bolanok. Ýöne bilip goýuň, bu işik islän wagtyň giribermeli işiklerden däldir. Bes edäýseňiz-le, çydamok. Seň ýüregiň menden ýaňa öläýdimi? Umyt ýokmy ahyr, soltanym? Aýsoltan dyzyny ýassanyp ýatan saçlarynyň ujuny nişläp oturyşyna elini maňlaýyna ýetirdi. Ýigide ýagşydan-ýamandan jogap bermedi. Goçgor gaýta-gaýta özülen sorandan soň, gyz ahyr jogap gaýtardy. Maňa şäherkil zat gerek däl. Goý indi bolsun. Özümki bolsun. Söýýän zadymda-ha asylam. Şundan soň aradan bir aýa golaý wagt geçdi. Esen çapyk körpe ogly bilen gelniniň arasyndaky oňşuksyzlyga ilki parh etmän gezse-de, ahyry goşulmaly boldy. Ýöne biderek boldy. Ýaryljak çybyn ýarylyp dyndy. Goçgor gelniniň talagyny berdi. Goçgor bolan zatlary Aýsoltana gürrüň berende, gyzyň ýüzünde çigit ýaljagam üýtgeşiklik duýmady. Gyz özüniň has ýitelip, ulalan gözlerini bir nokada dikip sarsman otyrdy. Ol birden elleri bilen ýüzüni tutdy-da, uludan demini aldy. Içini hümletdi. Sözläp başlady. Sen oň talagyny beripsiň. Näme men şoňa begenip gynanýandyr öýdýäňmi? Maňa indi barybir. Ýigit tisgindi. Gyz oň ýagdaýyna ünsem bermän, sözüni ýene dowam etdirdi. Iller men hakda her hili gürrüňler edýär. Goý edibersinler. Men päk. Oňa bolsa hemmeden beter özüm ynanýan. Goçgur, nämesindendigini bilemok weli, sen meň ýüregime erk etmegi başardyň. Men senden başga ýüregimiň ygtyýaryny alyp biljek adam bardyram öýdemok. Meni ilki yzgan sen bolduň. Iň soňkusy-da sen bolarsyň. Aýsoltan diňşirgendi. Ol daşarda ösýän şemalyň barha güýjeýän sesinden gorkýan ýaly, düýbe gysmyljyrady. Ýigit jyňkyny çykarman, onuň gürrüňiniň soňuna garaşdy. Görýän weli, men hiç wagt bagtly bolmasam gerek. Sebäbi men aldandym. Iň erbedi-de sen aldadyň. Indi bolsa gezek meňki. Beýtmegimiň özüme çigit ýaljagam bähbidiniň ýoklugyna gözüm ýetik. Bu ýerde diňe bir bähbit bar. Horluk görkezene horluk görkezmeli. Namysa goýýanlary namysda goýmaly. Men bedýän işimiň namartlykdygyna-da Düşünýän weli. Goçgary howsala gabady. Ol Aýsoltan aklyndan azaşyp ýör diýip çaklady. Gyz oturan ýerinden elini sokdy-da, çuwalyň düýbünden bukjasyny çykardy. Aýnadyr başdaragyny aldy. Ýüzüne dökülen zülplerini rejelemäge durdy. Maňa dünýäde iki zat miras galdy. Senden-ä aýna bilen başdarak. Kakamdanam oň namysjaňlygy. Şu dünýäde gerek zadyňy al diýenlerine-de şulardan başga hiç zat almazdym. Kakam pakyr her wagt bir wagt diýerdi. It alynda gelen gurt alynda-da gelýändir goçgar. Sen näme Meni söz bilen daglap otyrsyň. Mende günä ýok ahyry, ezizim. Günäliniň oduna bigünäň ýanýan wagty-da bolaýýa. Goçgar ygtyýarsyz özi-de duýman Aýsoltany gujaklady. Soltanym! Gyz çalaja sandyraýardy. Onuň endamy tamdyr ýaly gyzgyndy. Ýigit ýüregine ot düşen ýaly bolup sorady. Saňa näme bolýar, Soltanym? Aýt ahyry, näme bolýar? Aýsoltan Goçgaryň egnine goýan başyny göterdi. Men ýadaw. Özümi hiç dürsäp bilemok. Aý, ýatyp tursam hemmesi düzeler. Birdenem ol Goçgaryň gujagyndan sypdy-da, ýene boýnuny uzadyp daşaryk seretdi. Gapyny ýapdy. Iç işikde arkasyny söýä diräp durdy. Goçgar goltgy berdi-de, ony düşegine geçirdi. Ýat, soltanym. Goçgar. Sen indi gaýt, Goçgar. Ýagyş ýagjak bolýa. Ezilersiň. Bolmanda-da indi bir çen boldy. Ertir ir gelgin. Meň birhili ýüregim gysýa. Şondan soňra Goçgar Aýsoltany hiç wagt görmedi. Gyzdan gördüm-bildimem bolmady. Uzyn gije güýçli ýel turany sebäpli ökde yzçylaram baş çykaryp bilmediler. Gaýgy-hasratdan ýaňa ýarty göwresi eräp dökülen goçgara kakasynyň haýpy geldi. Hemmesine men günäkär, oglum. Bizi onuň gözi ýaş tutdy. Hany goç ogul, başyňy galdyr. Umytda bol. Belkem, bir ýerden çykar. Aý, näbileýin-dä, kaka. Bi diňe göwün aldamakdy. Seýrek goýy ýokarsyndan bir süri bezbeltek uçup geçende, Goçgar aga özüne geldi. Goja dik oturdy. Goltugyny sermeledi. Ondan arassa ak ýaglyk çykardy-da, tapyndylaryny mukaddes bir zat ýaly edip dolady. Ol, elbetde, mukaddesdi. Hormatly radio diňleýjiler! Siz ýazyjy Magtymguly Myşşyýewiň Başdarak hekaýasy esasynda goýlan radioýuny diňlediňiz.